Köpçülükde lokmançylyk maskalaryny dakynmak tertibi Türkmenistanda mesele bolmagynda galyar. Resmi taýdan 1-nji iýundan ýylatdan diňe ýapyk çaýlaryň içinde we jemgyýetçilik ulaglarynda maska dakynmak talap edilýär. Muňa garamazdan köpler henizem köçede maska dakynıp dakynmajagyny anyk bilmeýärler we ätýaşdan maskaly bolmagy kem görmeýärler. Talabyň resmi taýdan gowşadylmagyna garamazdan köçede maskasyz adamlara jerime salynmagy muňa sebäp bolýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky, Liwapdaky we Mardaky habarçylary soňky ýagdaýlar barada habar berýärler. Aşgabatda polisiýa işgärleri köçelerde maskaly adamlary taklap, olara köçelerde maska dakynmaly däldigini, diňe ulaglarda hem jaýyň içinde maskaly bolmalydygyny düşündirýärler, diýip 8-nji iýunda Azatlygyň paýtagtdaky habarçysy görüň berdi. Şu günler köçede maska dakynmak marda hem hökman däl maska talaplary barada düşündirişler radioda hem berilýär şeýlerde bolsa köpçülik henidem maskaly köçe çykýar. Azatlygyň yerli habarçylarynyň sözlerine görä, munyň sebäbi käbirler çäklendirmeleriň yatırlanlygy barada eşitmedik bolsa, köpçülük häkimetlere inanmaýar we polisiýa tarapyndan saklanmakdan ýa-da jerime tide var bolmakdan gorkýar. 2 ýyllap ýylatdan hemme ýerde maska dakynmak talap edilipdi. Ekin meýdanlarynda hem paxta maskaly ýygylypdy. Ýurdun ýaşaýjylary düzgün bozonlary anyklamak, taklamak we jerime salmak üçin ýygyderli reýtlere tide var edildi. Adamlar diňe bir maskasyz bolan üçin däl, eýsem maskalaryň näde dogry dakylmagy üçin hem jezalandyrylypdy. Türkmenistanda köp düzgünler dilden girdilýär we ýylat köpçüligi ol ýa-da beýleki gadagançylygyň güýje girenligini özleri polisiýa tarapyndan saklananda ýa-da jerime tölemeli bolanda bilip galýar. Azatlygyň Mardaky çeşmesiniň sözlerine görä käbir polisiýa işgärleri şu günler maskaly geçip barýanlar bilen degişmäge de tinanşýarlar we olara indi maska dakynanlygy üçin jerime salynjakdygyny oýun edip aýdýarlar. Şäheriň köçelerinde polisiýa işgärleri geçip barýanlaryň ýanyna baryp maskalaryny çykarmagy talap edýärler. Gorku astyndaky ýaşaýjylara maskalaryny aýyrmasalar, olara jerime salynjakdygyny degişip aýdýarlar. Dip Mardaky çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä muňa garamazdan köpler maskaly bolmagy kem görmeýärler. Sebäbi hatda 1-2 gün ozal ýagny 5-nji we 6-njy iýunda şäherde maska dakynmadyk adamlara henizem jerime salynypdy. Türkmenistanyň häkimetleri koronavirus çäklendirmelerini ýeňilleşdirmek kararyna maý aýynyň 1-nji ýarymynda geldiler. 1-nji ýunda güýje giren täze talap köpçüligiň içinde we jemgyýetçilik ulaglarynda maska dakynmagy talap edýär. Täze düzgünlerdäki talabyň keskitli görünýänligine garamazdan azatlyk bilen gürleşen türkmenistanlylar talaplary gümürtük hasaplaýarlar we onuň edenetdilige ýol berýänligini aýdýarlar. Hususan da hususy ulaglarda maska dakynmagyň düzgünleriniň keskitli dälligini öňe sürýärler. Azatlygyň dürli vilayatlardaky habarçylary şu günler polisiýanyň awtologlarda maska dakynan adamlara jerime salýandygyny habar berdiler. Beýleki ýagdaýlarda awtolog sürüjülerine maska dakynmanlygy üçin jerime salynypdyr. Maşynda ýeki özüm bolanymda näme üçin men maska dakynmalydygymy düşünüksiz. Häzir maska da gaty ysdy. Mundan başga da aýnalary garaltmak hem gadagan. Dip Marinyň ýaşaýjy aýdýar. Bu aralykda goňşy Liwap ýylaýatynda yerli ýaşaýjylara awtologlarda maska dakynanlygy üçin jerime salynýar. Awtologlarda maska dakynmak talaby 4-nji ýylyna ýatyryldy. Inne awtologlarda maskaly bolmaly däl. Inne hemme zat tersine boldy. Polisiýa maskaly adamlary görüp maşyny saklaýar we olardan maskalary çykarmagy talap edýär. Dip Liwaply çeşme 6-njy iýunda habar berdi we ýol gözegçilik polisiýasynyň hem sürüjülerden hem de ýolagçylardan maskalary çykarmagy talap edýänligini aýtdy. Bu vilayatdaky habarçylaryň sözlerine görä bazarlarda we dukanlarda şu günler maska dakynmak talaby ýatyrylypdyr we maskalar diňe hastaxanalarda talap edilýär. Ýurtda COVID-19 keseli ýokaşan ýekeji de hadisanyň ýokdugyny öňe sürýän türkmen hökümeti pandemiýa sebäpli 2 ýyl ozal geriden käbir çäklendirmelerini ýeňilleşdirmek kararyny maý aýynyň başynda gılan edipdi. Maska dakynmagy bölekleýin ýatyrmakdan başga da 2 ýurda halkara uçuşlaryny dikeldi. Azatlygyň habarçylary şu günler Liwap we Daşoğuz vilayatlarynyň arasyndaky etraplarda ýerleşen barlyk nokotlarynyň sökülüp başlandygyny 7-nji ýyłda habar berdiler. Tutuş ýurt boýunça 2020-nji ýylyň ýaz aýlarynda döredilen barlyk nokotlarynda polisiýa we lukmançylyk işgärleri ýerleşýärdi we olar geçip barýanlaryň lukmançylyk resmi namalaryny hem syýahat ruhsatlaryny barlaýardy. Şol ýylyň noýabr aýynda hökümet ýylatyň ýurt içinde gatnamagyna ruhsat bermek üçin ýöriýte komissiýalary döretmek kararyny gılan edipdi. Şol komissiýa her işe aýratyn garapdy we ýylata bir vilayatdan başgasyna gitmäge ruhsat bermek üçin sebäbiň näme derejede esaslydygyny keskitläpdi. Habarçylaryň sözlerine görä indi gözegçilik nokotlarynyň sökülmegi
baradaky habar Ilat tarapyndan begenç bilen kabul edilipdir. Ýurdun içindäki hereket çäklendirmesi ençime adamy girdejiden mahrum etdi. Koronavirus çäklendirmeleri sebäpli türmede ýaly bolduk. Meniň özüm çäklendirmelerden geçmek üçin Lewapdan Aşgabat we Türkmenbaş şäherine gitmek üçin ençeme gezek para bermeli boldum. Dip Türkmenabatdaky Çeşme gurrun berdi. Koronavirus pandemiýasy wagtynda Türkmenistan 3 gezek doly gulplama girdi. Türkmen hökümeti resmi taýdan ýurtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny öňe sürse-de, hökümete ýakyn anonim çeşmeler ýurtda koronavirusdan ýok olanlaryň sanynyň 25 000 adamdan geçenligini habar berdi.